Meniň bagtly çagalygym sowet döwrüne gabat geldi. Meniň çagalarym bolsa bagtyýarlyk döwründe ösýär. Bular sowet we türkmen bagtyýarlyklary biri-biriniň dowamy. Ikisem ýalan, ikisem propaganda. Halky aldamak, oýnamak üçin sen bagtly diýýärler. Emma halkyň içinde kellesi işleýän adamlar ozalap hem nähili terror döwletinde ýaşanyny bilýärdi, häzirem bilýär. Bu bilmez ýaly hem edilenok. Režim özüne sähel akylly bolana paş edýär. Mysal üçin, türkmen kanunlary adamyň özüne garşy, garyndaşlaryna garşy beren görkezmesini ýuridiki güýçsüz hesaplaýar. Emma sowet döwründe hem, häzir hem adama zor edip, aç-hor saklap, urup-ýenjip, çagalaryny ýesir-zamin alyp, aýalyny, gyzyny zorlarys göz alnynda, özüňi zorlarys diýen ýaly zatlar aýdyp, özüne garşy görkezme berdirýärler. Olar muny gizlep hem durmaýarlar. Boris Şyhmyradowa özüne garşy görkezme berdirip, soňam telewizorda görkezdiler. Bu görkezmäniň ýuridiki güýji ýok. Türkmen kanunlary şeýle diýip dur. Emma kanun diňe kagyzda galýar. Türkmen ýuristleriniň köpüsi sowet döwründe hem, häzir hem parahor elitanyň çagalary bolup, okuwa tanyş pul bilen girýärler we kanuny bilmelidir, kanuna eýerlemelidir hem öýtmeýärler. Döwlet, prezident ýa partiýa bolsa bile göre zorluga repressiýa daýanýar. Olar bu adama olar bir adama hassa, ruhy taýdan sagdyn däl diýip, soň oňa özüni öz aýdan zatlaryna garşy bir zatlar diýdirip, soň şol gorky, basyş astynda aýtdyrylan zatlary hem şol adamyň özüne garşy ulanýarlar. Ýok, olar muny diňe Annasoltan Kekilowa ýaly adamlara garşy däl, bütin halka garşy ulanýarlar. Bu olaryň halky gorkuzmakdaky, terror astynda saklamakdaky esasy guraly. Şu zatlary agyr zähmetden bolsa, gorkudan göz açylmaýan halka düşündirjek bolýan. Başyny etegine salyp, ýakynlaryny howp astyna goýup, hakyky azatlygy, hakyky bagt üçin göreşýän az sanly adamlara sag bolsun aýdasym gelýär. Dowam, mertlere üstünlik. Annasoltan Kekilowa. Söýemok men, men bu jahanda Ýaranjaklap gün görmäni. Ýagşy görýän beýle günde Öz ajalyma jan bermeni. Niçik bolar şemal ýaly Çar tarapa öwsüp dursam, Ýan bermeli bolar onda Garşymda gaý-tupan görsem. Dönmerin öz pikirimden, Atsalar-da ýanar oda, Ömrüm boýy hyzmat etjek Ynsan diýen belent zada.